Assalamu alaikum aziz izleyiciler. Aa, Ya bugün karşınızda Halmurad Ağa ve nefes iyileşimiz bile. Bugün nefes iyileşimizi dinleyeceğiz. Halmurad Ağa da öz fikirlerini aydır ve konuşmaçalarını. Nefes özünü. Selamun aleyküm vatandaşlar. Selamun aleyküm. Almada, Kemina, bu ne adarlanı? Aleykümselam, benim nefes kemine. Sana da salam. Vatandaşlar, esselamu aleyküm. Hemmenize ine bugün men iki tane yiğidin arasına getirdiler. Neme sorular var, cevaplar var. Özler gördüğümleri gerek olsa. Kayış etseler benim koşulşarım gördüğümlerini atar. Kaptarlan dinleyeceğim birisi yani. Tamam. Kemine, orsot başlayıverin. Ya biz nefes iyileşimizi dinleyeceğiz. Ondan sonra vatandaşlarımız dinlemek isteyen. Şu bizim yurttaşında gezip şu bolup geçen vakalar var da bir dünya gözümüzü yetirip alıp baryan siyasetler var da netice çıkarıp öz fikrimizi orta atmakçı olyasa belli bir fikre gelip diyecek olan lazım ustaydın Halmurada Hakemina Türkmenistan'ın yağdayını seyredende Türkmenistan'a kalıp baryan siyaseti naşı yurtun siyasetine bakanda düğünden üç küçük göz bilen bakılıyor da oturaydı. Hakikaten bir izah deyip bilerseydi şu vakti. Deyip bilerse hakikaten değmeli onu. Şimdi şeyle orada da ilk bilen şu temanın özünü siyaset barada derler birazcık bir adamlar Türkmenistan'daki vatandaşlar yurt içindeki vatandaşlara bir zadi aytmak bilen bellek geçesin mediyada. Halmurada Kemina şu üç tane zat var da adamlar töreni veri. Şunun için devam edip gelen zat. Sözler, aydilen sözler, ağzından çıkan sözler. Yani sözlerin adama edilen tesiri birincisi. İkincisi manipülasyalar ve edilip görülen manipülasyalar, edilecek manipülasyalar. Üçüncüsü özün geliştirmek var da. Şu üç tema var da birazcık üstüne durup geçecek. Üstüne durup geçmek isteyen. Üstadaki bina Ahmet. Haydi ver. Dünya. Kemin Ahmet size başlarda bir şeyler bir sizden başlamak sonra ilk bilen size veresin belgede. Sözleri aydilen sözleri ne hil garap özünüz ne hil garap geçeceğiniz nüşbür giden adam çıkış ediyor. O şu ne var da ağrak geçiyorlar siyaset barada. Sonra şunda kaydilen sözler var. Diyecek olan men onların nemesini minus taraftan aydan bu tavu aydilen sözün adama eden tesiri. Yani bizim aydayanlarımız az tesir eden oldular. Yani başka çıkan yani taze çıkan vatandaşlarımızın sözü bu tesirini bağlandırıyor. Onu görüyoruz. Yani birinci aydılmalı Türkmen suratda. Ya aydılman bir probleme ya da bir mesele ortaya çıkarılmaya. O aydılandan sonra şu düşünülüyor adamların arasında kabul ediliyor. Ondan sonra çözülüyor kavuşuyor bu işler. Yani ne vardır? Kağıt sözler fikir görece, kağıt fikirler taze sözler yani taze. Gep gürünler değil mi? Şolar görece yani. Sonra prosedurun içinde biz hazır. Hem hareket yok bol şu. Hareketin yerine geçiyor. Mesela neme yok da kılıcı alıp servetten girme meselesi değil de bu iş hazır. Yani benim aytacağım şu yani ben neme etmeyeyim, uzatma, risko cevap vereyim diyeyim. Almurada sizin fikriniz ne geliyor? Aydilen değilyen sözlerin adama eden tesiri var mı?
Ýeme de adamda ömer duygusunu bir görnüşini kulaktan alýar da eşitip alýar. Bir görnüşini görüp alýar. Bir görnüşini yürekden duyup alýar. Biz bir duruşuna bir duyga ýoğurlanma adamda adam öyle. Şoň üçin geplenýän gep, aýdylýan söz elbetde ol manyly bolsun, beýmany bolsun, ol nişana baryp derýär. Kime aýdylanan bolsa. O kime o täsir edýär, kime elbet täsir edýär. O hukman ol söz diýilende ol bir yaranyň uly görnüşi bolup biler. Adamzady ayağa galdyrmakdadyr, ullukan howesler edip biler. Adamzady ýok etmekdedir. Ene bir sen ikinji soragyň bar, şo manipulyasiýa getirip bilýär. Sözüň gelmesi ümmeti kadri katı üytköşüp, meselem edebiyatda söz, ene görüp otursunuz özüňiz okuyan kitaplarınızda, prozada, poeziyada, oçarkda, goşguda, ene adamın kalbini götürüyor. Ol bir söz. Ama söz var, adamın sussunu basýar, hemle, şular ýaly gorky, şu zatlara kapladyp alýan sözler bar, hem onun adamlar şu durumdan çıkmak için bir sözün durumundan aşağıdan çıkmak için başka bir söz gerek bolup burada adamın kalbini. Demek basış aslında yaşayan adama demek birbirinden üytköşük sözler gerek bolup burada. Golluk sözü gerek bolup burada. Mehrem sözler gerek bolup burada. Doğruluk söz. Ay karan yani bir yerde bir nähili bir yumşak ýa-da adamın kalbini melhem bolup bilecek sözlerim şol döwürde adama gerek bolup durdy. Yani şular ýaly mätäçlik biziň halkymyzda bar. Biziň halkymyzda zerur. Türkmen halkyna 29 ýyl berdiň ýalana ýuwrulan siýasatyň aşagyna gorkuzylyp, ürküzülüp saklanyp gelýär. Da nesilden nesile, 3 nesile geldi. Indi şoň aşagyna çykmak üçin ýene de söz alemine ýüzlenmeli bolýarsa. El bilen edere işi yok, sebep aramız açık. Ya yurdun içinde de, ya yurdun daşına kılarak. El işi, elin bilen pul kazanıp, iyinde gayrıları kömek edemezsen, el bilen biz baş edebilecek kömegimiz yok. Yani söz bilen adamların anını, fikrini, düşüncesini üyütküdüp olur, edilerim şu. Edilmem motiv. Yine, kısaca aýtsam sözün mazmunu, manysy şundan var. Peýdasam ziyanım. O doğru bellek geçtiğin sapara açtayda men diyecek bolýan zatym şu adam bu dünya gelip yani çağa dil bitip başlandan sonra şu çağa öwredilýän sözler aglaby bölesi ve aglaby böleği yani şu esasy aýdylýan sözler çağan kellesinde galýar. Diyecek bolýan zatym şu söz arkaly çağan kellesi Goğutaydan ösýär, yani goğun neme var? Goğu ýollan gidýär söz bilen. Aýdylýan sözler bilen. Diýilýän, öwredilýän zatlar bilen. Şu taýda nimeniň diýjek bolýan zatym esas bellek geçmeli zat. Şol ne biz yetkinjek döwrümizden başlap şonu gözüne getirýän ondan awrende esas yetkinjek ýaşyna gelenimizden şu ýaşa çenli. Bize aýdylyp geçilen şeýler söz barda Türkmenistanyna okuyan wagtymyzda öz töwründe görýän, eşitýän adamlarymyzdan siyasata goşulma. Siyaset bilen meşgullanman diýip aýdylyp geçilen söz. Şu söz biziň ýani öz kalbymyzda, öz beýnimizde çuňur ornaşypdyr. Onu wapşe hiç ýeri çykaryp bolmajak man derejede ornaşypdyr ýa siýasat sözü. Şu siýasatdan ornaşylan sözüm bütün men diňe özüme diňe men başyma dälmi ka diýip pikir etjek bolýan. Sebäbi bütün Türkmenistandan kellesinde ornaşylan. Sebäbi daşy ýurtdan kelnesinde siýasat diýsen olar gorkmanyda bakmaýar şu. Pikir etjäňizmi halmada? Sebäbi aýdy. Yani şu siyaset diyen olan hemme Türkmenler ay siyaset diýme tövbe estağfurullah diýip gorkýarlar da şonda. Siyaset bilen arana gelip bir käbir töwründe adamlar bilen soraşdyrýanlar we görýän Türkmen işleşýän bilen emetýän okuyan adamlar arkadaşlar bilen soraşdyrýan bilen siyaset diýme diýerler-de. Diýjek bolýan zatym ýa sözüň esasy manysy diňe siyasetde başga da
sözler bayana esas şu temanın esasını şu siyaset barada geçeyim. Yani siyaset söz barada. Şonyal derecede adamların kellesine beyinisine basış edilip şu siyasete koşulmalar, siyaset bilen işin bolmalar diyen sözler bilen adamın korkusunu kalbına kesip korku koşuyorlar şu. Şurada hemen Almanya'da sizin bir aytıp geçen sözünüz var da önkü çıkışlarınızda. Yani eğer adam siyaset bilen meşgul olmasa onda siyaset adam bilen meşgul olanyar. Sizin de doğru bellek geçen sözünüz var da. Şol hakiki saattaki Almanya'da terör oturuyor. Sen siyaset bilen meşgul olmasa onda siyaset sen bilen meşgul ol. No. Yemede inim berde diyecek bolyan da adım. Şol siyaset sözünü bizim vatandaşlarımızın köpüsü bir nehli bayden bir bimani ya gerekmeyecek söz hükmüne serediyar. Şu manasını da düşünüp bilen aklar. Siyaset değilse o devlete ya halka vatana karşı bir ulunulayan söz ya hareket mi kedi? Yok. Ol beyle değil. Siyaset ol umumi devletin ya hükümetin alıp barayan günnelik işi onun uğurları ve onun verecek neticesi. Şona da verilen sina siyaset değil ya. Sini hükümetin öden bir-birine verip bile ya parlament beyleksine verip yani esası da devletin baylığı halk şona baka vermeli. Mesela men şu devlette yaşap otin Şweysarda aylığım gowy, güllügüm gowy ya ine öne şol çağlar bağına enekeler yetenek şon men hükman yazyanım, aydiyanım gereklerini görkezyanım. Sonra şol işi düzeldiyalar. Şon etmesem şol iş düzelecek galle. Ine şulum siyasatta. Her bir adam öz derecesinde devlet işine koşulmalı. Ya öz teoriyindeki işe koşulmalı. Sebep şu devlet bir işlep duran mekanizm. Şon hem çarkı gerek derecede aylanıp durmak için, üpçün etmek için halkın günlük şudatları katnaşıp durmak gerek. Şu katnaşma deyip halkın elini devletin işinden soğuyarlar. Hükümetin edivaturan işinden soğuyarlar. Vatana gerek zatlardan yine onsan bir nira kovulsa ılgat veren bir yine peşmek gali çözüp veren millet bolýarsa. Şoňa da getirdiler. Yine men şol eger adam siyaset bilen meşgul olmasa siyaset adam bilen meşgullanmaly, meşgullanýar diýeniň yine manysy şu zatlarda. Enne şu zatlara düşünüp başlayan yaşlar, ulular, men derece, menden urak, kiçirak, sizler enne bilip başladylar. Siyasete katnaşmak gerek, siyaset bilen işleşmek gerek, doğru siyaseti yurtda yola goýmak gerek. Şey dilse, onu cemiyet öňe gider. Edilmese, ene diktatura dowam eder. Doğru ýa-ni Almanya'da. Şuňda indi şu siyaset diýip agzalanyna şu sözden gorkýan watandaşlar biraz aýdyp geçýär. Watandaşlar şu aýdylýan sözlerden doğru netije çykaryň. Siyaset bu aslında Ýewropa döwletlerini ýalňyşmaýan bolsam siyaset ol ýörüýti okudylýan mekteplerine de öwredilýän kadijek bilen siyaset bir tarapynda bam kadijek bilen her bir çağa ol her bir şu döwlet haýsy döwlet ýaşaýan bolsam şu döwletde ýaşaýan insanyň ýani şu döwletiň raýatyň grajdan adamyň şu siyaset barada goşulmaly haky bar. Bizim döwletimizde, bizim ýurtumuzda da islenli her bir adamyň şu siyaset goşulmaly haky bar. Türkmenistan konstitusiýasynda beýle ýazgy ýok diýen. Mene gawat gelmedi. Almanya'da doğru mu? O yazılmandır o. Sebebi bunun sen häzir siyasete goşulanyň bilen sen ýalňyş cinayet işine goşulanma sen siyasete goşulanyň bilen cinayet edem. Meni diýjek bolýanym watandaşlar, şuýda sizin siyasete goşulanyňyz bilen berde hiç ýyly bir özüňize minus getirýän pikir etmeň. Berde siz özüňiziň hakyňyzy talap edip doğru ýoldan ýöreýäňiz. Действительно, hakikatdan bir konstitusiya seredin, bir açık belgelerden tutmasdan konstitusiya. Bu siyaset barada adamlaryň siyasete goşulmaýar, ýen sözi başy mene gawat gelmedi hiç. Bir misal getirýän mümkinmi? Siyaset barada bir misal getirýän. Ine hemmemiziň ine şu durda ine garantgyýalyk bol. Türkmenistanyň prezident wezipesini eýlep oturan adam. Ine şol günnelik şonuň edýän işi, ine at minmesi, aýdym aýtmasy,
näme tant oynamasy, ya muzika çalmasy, ýek özüni çok bütün şeýle boş şäherin içine aýlanyp görmesi edýän maňyllysy. Ine şulam şol adamyň günnelik edýän siýasaty. Siz şo siýasat bilen razymy ya ýokmy? Närazy bolsaňyz, öz närazylygyňyz insan hökmünde, şol döwletiň raýatyna, grajdanin hökmünde näpet gaty dogry belli. Aýtmagy biziň hakkymyz, hukukymyz bar, konstitusiýa boýunça. Näme üçin biz onu etmeliler? Ine şo zatlar etmänimiz üçin ine gelip şu çukura düşdük bütün millet ya halk bolup. Meselem ýurdun daşyndaky Türkmenistanlar görüp otyra beýleki döwletlerde. Şu siýasaty gezek gelende halklaryň hana bolup duruşyny ya edýän çykyşlaryny, mitinglerini, garşylyklaryny, närazylyklaryny biz görüp otyrsa telewizionyada ya internetde mümkinçilik bar. Näme üçin biz şol hukuklarymyzdan özümiz ullanamda. Onu birinin karşısına deyip kullanmalı değil, biz onu özümüzün peydamıda deyip kullanmalı. Öz durmuşumuzun, öz çağılımızın, öz geleceğimizin peydasına deyip kullanmalı. Sol konstitusiyada görkezlen maddalar işlep durmalı yurdun içinde. Gep kurgan oldu değil, o onsun çalışıp bilir mekanizm eğer işlep dursa. İş başarmayan gidip vermeli. Yönü sol iş başarmayan öz teoreğine bir topar eli dörrölüğünü yığınap halkın depesine şanip dövüyorlar 30 yıllar. Halkım şonu kaýyl bolupdy. Näme üçin? Öz hakykyny bilenak, konstitusiýany okanak, siýasata da goşulanak. Bir elbetde atmyşyn siýasat. O siýasat senin günnelik durmuşyny da watandaşlar. Şoda halmada, şol adam şu 7-nji ýaşyny ýetenden soň şu siýasat barada adamyň kellesine guýýarlar da şu gorky mehanizmi aslında. Bulan bir parçasy gorky, bir parçasy siýasat bilen meşgul bolmak. Iş kullanmak. Siýasat, olam siýasat. Diktatörlük kullanyan esası korku. Olam näme üçin şol siýasaty goşulmaly, şolar bilen halk gyzyklanmasyn. Şol öz hakyklaryny talap etmesin diýip. Şol men şol ýalyp netije çykarýanlar. Seredim. 30 ýyllar goşulan atda halkymyz. 30 ýyllar beni bağışlyk sözüm bölüm. Goşulan at näme? Näme netije aldyňyz? Ne goşulmadyňyz siýasaty? Näme? Şoňa goşulman ilim aldyňyzmy, bilim aldyňyzmy, wezipe aldyňyzmy, derece aldyňyzmy, öýleşikli bolup, gülüp oýnap çağılaňyzyň elinden tutup Ýewropanyň dünýäni siýasat etdiňiz. Näme etdiň? Üç nesil gitdi. Ine goşulmasaňyz bolýan zadyň netijesi, azy netijesi şu watandaş. Ona goşulmalarmyşyň siýasaty. Olara geregi şol, goşulma, barmy, görünme, biz etjegimiz etýär. Şumar ýurdun baýlygy diýenni hemme kişi şol menki diýip hasap edene. Ol ýokarda oturan Gurbany Gulyňky diýip hasap edýär. Näme o atasyndan miras galypmy Türkmeniň topragy? Ýok, elbetde. Ene komşu döwlet Norwegiýada nebit çykarýar. Şo nebitin hasabyny bularda gelecekki nesillerin iyice pulu diýip salnyp goýulan pulun öz milyard trilyon dollary ýetýär. Pikir edin. 25-30 ýyllar şu döwlet işlemän ýatanda da halky iýip ýatmak. Bilinki nire edýärmençe baýlyk bilen. Şu soragy özüňize berin, ondan soň siýasata goşulmalymy, goşulmaly dälmi? Özüňiz jogap taparsyňyz. Aýdyrmy? Söz kemine geçirayel kemine. Siz näme diýip bilersiňiz siýasat bar. Bu işlerini okuyalı. Sen hemen birazcık mikrofon gatyrak gürle kemin. Mikrofonum gowy işlerini okuyalı. Berdenim görkezipdir. Ses pes video diye. Şu at olma. Ha biraz bu ya şu an bu bolýar agarsan. Raf tutýan şunu batareýa näme diýär ýa-da. Ölýän olmaly. Siýasata goşulma diýilen söz ol söz tapılmahan wagty ulanmayan söz mükän diýen ol nemelerden en atalar tarapyndan. Şu onsoň öwrenşilen de şu agzy öwrenşipdir şonu ulanmana. Sebäbi näme üçin milisiýa ýa-da şoňa meňzeş işgärler gorkuzan wagty sen demäniň siýasatyna garşymy diýip aýdýarlar da. Soň siýasata bir zat edýän bolsam, siýasata garşy bolýan bolsam, onda siýasata goşulmaly dälmiken diýip pikir edýärler da netijede. Soň çağlarynda da şonu öwredýär. Bolur bolmaz ýere goşulma diýip nesihat berýärler, o siýasata goşulma diýip. Şonuň ýaly nemeler bar da çağlarynda daşary ýurda okuwy beren wagtlary köplenç. Bularam näme diýär? Avtomatiski mehanizm diktaturany goraýar.
şu ýagdaýda siyasata goşulmaly däl diýip. Ýöne ertir bir gün siyasata goşulmayanlar şu başta siyasata goşulanların ýagdaýyna geçecekler. Şolaryň ýagdaýyna düşýär. Siyasata goşulan adamyň sany her gün geçdikçe artýar. Ve yani öňküsine göre doğran pikir edýärler. Türkmenistanyň nähile bolmaly barada. Doğru dälmi? Yani mesela 4 ay hatta 1 ýylam diýmeýin 4 ay bundan öňem has başga çete adamlaryň pikiri. Yani şu iň garkysy mesela şunun ýalyk siýasatyň barlygyny bilen oklarda bir daş güç o gizlilikde Türkmenistanyň baýlyklaryny alýan diýen bir düşünje ýok. Yani şonun ýaly daş güýjüň bir siýasatyň barlygyny bilen oklardy. Doğru mu? Yani yoş hemme zat açılýar. Yani isleseň islemeseň yani durmuşyň näme hakyky durmuş ýaşajak bolsaň siýasatyň içine goşulmaly bolýar. Başka alacym ýok yani durmuş gündelik näme hatta salamlaşmaktan başlaýar siýasatyň nämesi var. Her bir derejesi var siýasat etmenin. Döwlet diýen kitaby bardy nämäniň hazır dilim hujunda yani hemmäň bilýän tanýan adam birden ýadyma gelmedi. O adam Machiavelli gasudar mı? Ha yok o däl näme öňkü grek nämelerden de ha birden gelmedi mümkin ýadyma. O adam diye siyasi bir hayvandır diýip aýdýar da. Adamy o beýleki canlılardan tapawutlandyran wagty. Hayvan diýmek canlı diýmek yani Arapça bir sözdür bu. Hayvan elbet manada vermiyor aslında. Canlı diýmek. O adam siyasi bir canlıdır diýip aýdýar. Yani Indi bundan soň ýa-ni aýdyşmaýan isleseň islemeseň siýasatyň içine girjek. Halkyň siýasaty häzirki rejimiň ve onuň arkasynda duran güýçleriň siýasatyny geçecektir yani. Hökmän suratda. Jemgyýetiň siýasaty has başgaça bolýar. Garşyňda bir gorkmaýan bir näme bar. Has akylly bolmaly bolýar bular bu ýagdaýda. Yani garşy tarap, düşman tarap. Bundan soň ýönekey dönükler işi alyp baryp bilmeýärler. Indi bundan soň geljek bolan dönükler edil halkdan ýalyk bolup görünipdiler mesela. Lider bolup bilermi? Dälmi Murada? Şu derece çelli gelmeli de ýene bulan bir näme siýasat şoň ýaly bolmaly. Bu güýç siýasat bolýar da. Başga güýçlerim içeri ulanjagy nämesi. Şu zatlara aýdyp geçen uzatma. Doğru elek geçtin sen kimin abi? Berden şuýda gorkýarlar da hakykatdan действительно siýasat bilen aramaklyk men gören türkmenden sorýar. Nädäňe gyzyplanýarmy? Zat diýip sorýan bolan gorkýarlar ýok siýasat diýmen. Aslında vatandaşlar berde siýasat diýilende gorkmany esas ýok berde siýasat apeşli. Sen öz hak hukukyny talap edýän berde başga ona pratik edýän, sen hökümete pratik edýän. Siýasat diýmek oň düýüne, çuňgur düýüne seretseň hakykatdan ol действительно ol ýa-ni sen öz hak hukukyny talap etmek üçin siýasat bilen meşgul bolýan. Başgalar üçin sen oňa goşulanma. Ýa agdardyň döretjek bolanma. Ýa minus tarapdan bir zarar ýetirjek bolanma. Men şuýda serede oturýan bir geçmişe dolanýan özüm şu 7-nji döwrümdäki maňa aýdylýan sözlere bakýan näser edýän boly. Biz orta mektepde okuyan wagtymyz, ýani biz okudýan ýa-ni jemgyýet öwreniş, hukuk diýip bir dersler bar. Şonu okudýan muallimle şeýler hakda sorag berdi. Muallim dedim siýasat düşünmesem näki bolar diýip. Aslında bu siýasat diýilen temaň diýdi açmak bolanok diýip. Bu bizim nimämize garşy gelýär diýip muallim öz diýen söz şo. Siýasat diýilen söz oňa bilen meşgul bolmak bolanok diýip.
Bana şey Bolonok dedi. idi, ha? Twitter. Bolonok dedi. O siyaset diyen söz bolonok. Vapşi. Söz ya söz. O başka da atlarda gurrun yok. Prosto söz dinlemeden daha. Ine şolar ýaly başly goşa dyrnak içindäki mugallymlar ine şu halkymyzy köýersewet goýdular da. Ine şo mugallymlar şol goşa dyrnak içindäki. Edip oturan Yok, işler. Tarmada da olara da anardan gelýän buyruk bolaýmys. Anardan gelýän neme? Berýän teklipdir ol. Sebebi raspsanya düzülen raspsanya da yok. Anarda bilim ministrliginden. Düşünýän, ýöne sen öz kalbyňa gelişmeýän zady etmejek bolsaň, şo ýerden ardan berip çyka, sen hökmen mugallymçylyk bilen çagaň eklemel. Gitdi ýerde pelek, bolmasa mal bak, işçi bol. Ýöne sen bir öz halkyň kördekin etme. Gerek gäler şo zatlar etmek. Şu meselede öz kalbyna dogry durup bilmedik adamlar ene öz wezipesine de, kärine de, o halkyna da, watanyna da ikilik etdi diýip düşünýär. Sen şular ýaly bar, ýokardan şulatlar gadagan edilýär. Şoň üçin biz geplep bilemde şu siýasat işine goşulmaly däli ýerler. Ine şoň üçin men şoň şeýle düşünürs berýänide, onu mugallym şoň ady sen kalbyňda ömürlük galardy. Emma ol ýokardan berilen görkezme laýyklykda aýlygyny almak üçin sesiňizi çykarman, görünmän, barman, etmän, goşulman, ýygyňyzdan emek edip sizini gerek organlara tawşyryp otyl. İki adamın biri şugulçu yetiştirdi şol mugallymlar. Ha? Enata yetiştirene, hiç kimin enata saydan näler öz çağısyna bar gitdi şugulçu boldy. Yok. Şol hökümetin ýöre siýasaty, şol sanyny o hökümetiň bir bölegi mugallymlar, mektepdäki şol personal kollektiv Diktatoranyň kördäkin oýdular. Diktatoranyň aparatlaryna girýärdi şolar. Ýerine ýetirdi aparatlary. Gası doğru kemin. Şolar ýaly kemin siýasat diýilende eger halkyň köpçüligi gatnaşmasa, olam siýasat bolanakda, onu toparlaryň siýasaty bolýar. Olar öz aralaryna onsoň dawa jenjeleden bolýar, iki-üç topar bol halkym, bu hapaken bu siýasaty goşuşmak gerek geldi. Siz goşuşmaňyzdan hapa siýasat ýüze çykýar. Ana şu mal ýaş nesil çykyp urady ene. Görüp oturym. Ene soňky bir ay, iki aýyň içinde näçe tane ýaş ýigit gyýyr gelirler orta çykdy. Ene şeýtip ýuwaş-ýuwaşdan ene köpeler gider barar. Ene şoňa bütün halk gatnaşdy, şol siýasat. Onunla halkyň garşysyna işlejek siýasatçylar, halkyň we watanyň, döwletiň garşysyna işlejek siýasat öz beýanatyny tapmak bizim toprağymyzda. Biz şoňa ýetirmeli. Ol bir adamyň, iki adamyň, 100 adamyň o siýasata goşulşany bilen siýasat üýtgemeden. Däpdiňe şol 100 adam öz pikirini aýdar, ýa 1000 adam şol öz islegini beýan eder. Galan millionlar näme ýatyr onu, olara gerek däl diýmek durmuş, o durmuş. Eger görüşmejek bolsalar diýmek gerek däl bolýardy. Şu gününe gaýyl bolup oturmaly. Şu gaýyl bolansoň ine halkymyzyň ýarsynyň köpüsi talabançylyk edip ber Türkiýede. Utançlar şol bizim üçin, bizim döwletimiz ýa hökümetimiz üçin. Ha? Niýeräle diýip döwletiň ýarasy baýlyklardan gelýän puly. Kimin gaznasyna düşýär, kimin hasabyna dökülýär bu zatlar. Kim bu zatlaryň hasabatyny soramaly şol hökümetden. Halk bolmasa kim sorasyn? Bir adam, 10 adam, şo oturan 3 adam soranlar, ora jogap bermez. Emma 3 milyon halk ayağında depip jogap sorasa, ine onu bererler olur jogaby. Ona medyan halk şuurlukça yok, böyle şoňa barýar, ýuwaş-ýuwaşdyr. Başga bizim ýolumuz ýokdur. Başga ýol ýok, görüp otursaň 20-nji asyrda dünýäň ümidini nire. Ya biz halk hökmüne ýitip gitmeli, toprağımyzy ýitirmeli, ya da öz hak hukukymyza eýe bolup, öz döwletimizi täze dünýä, modern dünýäň arasyna gurnap öz ornumuzy tapmaly. Döwlet hökmüne, millet hökmüne, halk hökmüne şonu etmeli. Başga ýol ýok bu. Şoňa dogry gidýär aslında Halmyrada neme däl, ýani ýalňyş bir zat bolanok şu var. Biraz goloýrak tut mikrofonu. Ay bugünlükçe şunu ýalap bolsun da mikrofonu. Estilýär Halmyrada asly özüň geçýän, estilýär.
Mikrofon o indi bir san sonra veren soň şunuň bilen utaraýalyk. Yani uzyna bolmasyn. O nepese sonra verecek. Nepes sen näme üçin siyasata goşuldun we adamlar näme üçin siyasata çağırýan? Benim siyasata goşulmamın sebebi var da Kevin Ağaç'ta ne okap yörtüler, taliplerdi okap yörtüler. Okuduğuyla vaktimiz Türkmenistan'a varıp Türkmenistan'da hiç ilmini ömrümü göremekler. Şuraydan seyrede oturuyorum. Türkmenistan'da hiç ilmini durmuş göremekler. Şunu ölümüzü esaslandırmazlar şunu. Öz hak hukukumuzu talep etmedik. Ya gatı doğru yani şu sebepten men şu siyasete koşup siyaset diyen berdi men evet manide ya bu. Minus yetirecek manide ya o bahsetmek manide değil bu hak prost öz hak talep etmek için koşuyor yani siyasette. Başka o tane Türkmenistan'ın konstitusiyasında yazılan daha da her gayet hakkı talep etmenin borcu vardır. Borçlu sen şunu borçlu yani şu öz hak hukuklarını talep etmeni edibilenoklar yani prost o distributin açısan o görünüyor. Açısan o verdi gizliğin zat yok. Her bir rayetten, her bir Türkmen halkına sonra. Tut ya her bir yerinden tut. Şuraya göz hakkını talep etti. Sonrasın yok diyelim. Bolya şunu şükür. Şunu Hudaya şükür ediyen. Bolya Hudaya şükür etsen geliverdi yani. Onda Türkmen'de şeyle söz var halına da. Hudaya da anan onu bilmem. Bir kuşat ya hayat kaçan sen hiçbir iş etmeden ben oturun evde zayından çıkman Allah can bana 100 tırla okla deyip yok 100 tırla okla bir tırladım kim olmasın 99 tırla da olmasın 100 tırla okla deyip sen beydi Hudaya'dan dile getirecek. Hudaya da anan onu bilmem. Bir kuşat ya şeyler söz var. Şu sebepten ben öz hakkımı talep etmek için çıktım. Derdim ben başka neme görmek derdi. Ya yanlış mı kaharına da? Yok, katı doğru. Men dinlep otynym, begenýän ýaşlamy yerli yerden sen şuň birinji derlerni soňky bir aýyň içinde näçe tan ýaşygyt ýaşky gelirler gelip ana aramyza goşupda. Ine şu pikirini de şeýdi pikir edip bilişini de berekella. Ine düşünýäs, ine ýuwaş-ýuwaşdan şol ahyrdan şol döwleti hakimiyeti öz elinde almasaňyz hiç zat bolmajagyny siz düşünip oturýarsyňyz. Gelecek sizinkin ýaşlar. Ine biz bir geçici eme nesil bizim nämämiz galypdyr öňümizde. Şu bir gözümizin açyklygyny sizin bir azat erkin watanyny öz hak hukuklaryňyza eýe bolanyňyzy görmek isleýär. Başga hiç zat ýok berdi artykmaç. Şonu mene nesip bolsa ediler görnüp dur. Şular ýa düşünjeli ýaşlar gelip gün-günden köperip sany iş gider barar. Siyaset dilinde otak hiç kim zor bilen getirilmeye ya zor bilen çıkarılmaya. Ol bir günlük iş. Şu günlük şu vaxtına adam naharı yan bolsa siyaset şu günlük şu kaptalında oturup edilmeli görünümlerin biri. Ertirme nahil var, bir gün nahil var. Devlet şuna laýyk siyaset alıp barýan, ya şuň düzeltmeli yeri barmy? Bar bolsa gel oturup ýazalyň da uradalyň. Ine ýajan edelim, ya videoda çykyş edelim. Näme bar bu taýda? Bu insana biz zıban näme üçin beripdir Allah Taala. Şu zatlar aýtmak üçin, gözü näme garagy beripdir. Şu zatları görmek üçin, guluk eşitmek üçin, elim beripdir şu zatlary hereket etmek üçin, ýazmak üçin, tozmak üçin. 20-nji asyrda ýarag bilen hakimiyet çalşylmaýar. Watandaşlar 20-nji asyrda hana alym bilen, bilim bilen, aň düşünje bilen edilýär. Bolýa alym bilim almanlar biziň ýaşlarymyz ýeterlik derejede üç nesil. Ýöne düşünjesi bar, azy tejribesi bar. 30 ýyllap edilip geldi halkymyz depesinden urulup ýenjilip. Indi şu tejribeni görüp indi bizni 4-nji nesilem şoňa urawa görmelim şol diktatura. Ya indi ullaryň zynjyryny bölüp ayırıp azat erkin durmuşa çıkmalı. Şu taýda şu soral dur hemmemizin öňümizde. Biz diýemde gelin bizi gollan, yani men pikirimi gollan, ya ýygyňyza düşün ýok. Hemmemiz dence ýörep şol watany azat etmeli diktaturadan. Özüňizi goran ilkinji nowatdy. Ine ýa-ni nepes dogry aýtdy da men şu öz hak hukukum üçin geldim şu siyasata diýe.
hiç kim için gelen katı doğru sor. Gerek gal hiç kim için siyasete gelmek. Gerek gal ama bir partiyanı gorlap siyasete gelmek ya bir hareket özüňizi gorlan, öz geleceğiňizi, öz çağalaňyzy, aktyklaryňyzy, şoňa watanı başladın, güýjüňiz şuňky mümkün adar. Ýoksa nädip ýeňel ol diktatura. Ha, Şoda Murada. her raýat her vatandaş öz hakkyny talap etmese, dol sana getirip düzeltip berjek adama ýok ol, sen hak bolmaly. yok düzeltip berjek adam bar olsa olay hem belli onun nemesi. Belli şoda iň soňra var ya da ol kimin ýa-ni Şuna var ya. Son yeniden çok ön piyara. Gün son sonra geldik yeniden başlayan yerimize diyerler. Yok, bizim nesilimiz mesela aparaga menin nesil bir görün, eşiden, zatlamadan, geçen durmuşumuzdan, tecrübemizden size maslahat ya aydıp bilirsiniz. Şular reali bollu, şular reali bolup bilir, şular reali edilse şeyle bolup bilir. Kalın daha da doğru yol bilen özünüze gerek yolu alıp gitmek size bağlı. Bu taýda hiç kime derurçuluk yok ya üstünden basmak gerek kal. Adam erkin, doğanına erkin. Demek erkinin pikirlenmeli. Erkin adam da doğru pikir dörep bilir. O depesinde günde taýak döwülüp duran adamda nädip doğru pikir aljak seni hareket. Şoň üçin hayrat edin ýaşlar, eşdiýän bolsaňyz, dinleýän bolsaňyz, öz araňyzda özüňiz duşuşyň, gürleşiň, pikir alşyň, öz hareketiniz döredin gerek bolsa, özüňizi saýt açyň, ana bar açylyp dur kömelik gali, men gördüm soň 3-4 saat, täze ýigitler bar, adamlar bar, öz pikirini emede video rolikden üstü bilen beýan edip başladylar. Berekeller. Ol göreşdäl, ol öz hakkyny talap edýän bir formasy. Ol eline gylyj alyp diktatoryň garşysyna da göreşen ol adamlar. Ýöne öz grajdan hak hukuklaryny beýan edýärler. Şolaryň gerekdigini, zerurlygyny. Ine şeýdip mene jemgyýet oýanyp başlaýar. Şol gerekmidi. Sen ol gyzyllardanmy ýa aklardanmy bize milleti garşy goýmak gerekkel. Bizde garşy diktatura. Biz garşy şeýdip halkyň edilmegini. Ine şu zatlara biz garşy. Galan zatda biz ýene de erti hemmemiz bir döwletiň içinde bir millet bolup ýaşamaly. Bärde saç ýol oýnap beýrek bilen erti nädip biz döwleti düzeltmeli. Bilem olakan problemi bolupdy. Halmırada. Şu taýda boldy da ýerden. Bala, sağ olun menem çağırıp şu taýda bu söhbetdeşlige gatnaşdyranyz üçin we sağ ol nepesenim sağ ol kemine Taňry ýakasyn watandaşlar saglykda görşeliň sağ olsun. Vatandaşlar sağ olun onda almaza kemine nesip bolsa ýene ýöňde günlerde ýöňde kepçilerde efire şeýle şular ýaly efirler çykyş edip gepleşip durar nesip bolsa. Vatandaşlar gorkmaň bu siýaset diýen zat bir elbetde özü hakkyny talap edilýän zat bir bas etmek diýilen bir zat däl bu siýaset aslında. Öz hakkyny bir dogry dürs bunu ýerine ýetirseňiz durmuşyňyz üçin gowy bolar, hem özüňiz üçin, öz çağalaryňyz üçin. Başgasy men aýdyp biljek zatym ýok şeýle. Gorky nemäňi diýýänmeli bolarsyňyz bundan soň. Ağzına sağlık. Aslında her bir adamda gorky diýip. Yani gorkyny özüňe ýeňmeli diýip bolýan. Onda ağzına sağlık. Nefes gelip boşluğum için, aydan sözlerim için, maslahatlarım için. Size de sağ olun. Sağ olun. Vatandaşlar. Sağ olun.